Atalarymyz Bala eziz, edebi ondan hem eziz diýmek bilen öz gyzlarynyň edepli, ekramly, pähimli, paýhasly, maňyzly, meňzeşikli, sarmakly bolmagynyň aladasy bilen ýaşapdyr. Ol öz gyzlaryny gözüniň göreji ýaly görüpdir, eliniň aýasynda saklapdyr. Şonuň bilen birlikde-de, Gyz oglana 40 ýerden gysy, biri gyrnak, biri gul diýip, olary örän zabun daraşyp, olary oglanlygynda otdan geçirip, geljekde islendik kynçylygyň garşysyna durmaga taýýar adamlar hökmünde ýetişdirmegi ýüreginiň arzuwy hökmünde öňe sürüpdir. Ynha, gadyrly gyzlam, serediň şu haly. Türkmen gyzlary, türkmen gelinleri şu halyny dokaýarlar. Haly dokamak okuw ýaly kyn işiň biri. Bir okana ber, bir dokana ber diýen gep bar. Haly dokamak nähili agyr. Ýüpüni taýýarlamaly, bükdürmeli, ýüwürtmeli, çitmeli, gyrmaly, gyradalawyny sazlamaly, garaz oňarmaly. Haly dokan adamyň elleri egrelýär, billeri bükülýär, gözleri çöňňelýär, at üsti hyýally, dokma üsti ýelli diýen gep bar. Emma türkmen agaň gyzlary, gelinleri, nowjuwanlary Mydama işeňňirligiň tarapynda durupdyrlar. Könelerimiz öz gyzlaryny ýüňsüz öýüň gyzy ýaly edip ýetişdirmän, islendik işi edip bilýän, birhili eden işi nusgalyk, geplän gepi güwälik adamlar hökmünde köpe çykarypdyrlar. Haly dokapdyr biziň gelin-gyzlarymyz. Şundan gazanç edipdirler. Emma şu günki gün Ýalan ýylgyranyň synyndan aslyşyp, ýaramazlyk bilen gazanç edýän adamlary göremde, synlamda, men geň galýan. Türkmen agaň nesil ulgamynyň ähli maşgalalary, birinji nobatda-da gyz-gelinleri saýhally bolmaly, arassa bolmaly. Eger-de meň öýüm tylladan, göwherden, zatlam jöwherdenem bolsa, gyzym utandyrsa meni, Gyzym utandyrsa, gyzym meň abraýymy depäk etsin biri bilen ýalan ýylgyran bilen tirkeşip gaçyp gitse, men öýümden çykyp bilmän içurluk bolup ölüp galýan.